Ýewropa Birleşigi Azat Ýewropa Azatlyk Radiosyna goldaw bermegiň mümkinçiliklerini garaýar. Birazdan Abaşa hökümeti demokratiýa tarapdar media serişdeleriniň semedilmegi bilen bagly aladalara ýol açyp bu media guramasynyň mali üçinçiligini ketipdi. Çehiýa Respublikasynyň başlangyçlary bilen 17 martda 20-de Agdaly Birleşigiň Daşary işler ministriniň geçiren duşugyna Azatlyk Radiosynyň geljegi bilen bagly meseleleri garaldy. Prezident Donald Trump'ın administrasiýasy geçen hepdeniň ahyryna media guramasynyň Kongres tarapyndan tasdiklanan mali üçinçiligini kesdi. Bu maslahatlaşmalardan habarly bir diplomatik çeşme Azatlyk Radiosyna beren gurrungyny Polşa hemde 3 Baltika ýurtlary Latviýa, Estoniýa we Litwa bilen birlikde çehlaryň bu pikiri derhal goldaw beýan edenliklerini aýtdy. Olar Azatlyk Radiosynyň operasiýalarynyň togutulmagynyň Ýewropanyň garşydaşlaryna sowgat boljakdygyny hem de onuň dargadylymagynyň dünýädäki demokratik hyjylar üçin ziýanly boljakdygyny aýdypdyrlar. Ol demokratiýanyň ýol görkezijisi bolup gelýär we ören gymmatdydyr diýip Ýewropa Birleşigining baş diplomaty Kaja Kallas ýygnakdan soňra jurnalistler bilen geçiren ýygnagyny aýtdy. Abaşanyň Azat Ýewropa Azatlyk Radiosynyň maliýe üçinçiligini kesýänligini eşitmeklik gynandyrýar. Indi bu ýerde sorag eýsem biz öz maliýe serişdelerimiz bilen bir zatlar edip bilerismi ýa-da Abaşanyň ýyda galdyran boşlugyny doldurup bilerismi diýip Kallas sözüniň üstüne ýetirdi. Ol maliýe üçinçiligi meseleleriniň awtomatik jogabynyň ýokdugyny ýöne Daşary işler ministrleriniň muny ara alyp maslahatlaşmak hemde çözügi tapmak boýunça çynlyky isleg bildirenliklerini aýtdy. Çehiýanyň Daşary işler ministri Jan Lipavski öz ýurdunyň başlangyjy boýunça beýleki käbir Ýewropa Birleşigi agdalaryndan belli bir gyzyklanmanyň bolanyny özüniň duýanyny hemde bu mesele bilen içini gyzyklanmanyň özleri üçin jogapkärçilik bolanyny aýtdy. Lipavskiň polyak kardeşi Radek Sikorski hem sowuk uruşy döwürlerini öz kakasynyň bu radio stansiýany hemde Amerikanyň sesini dinlänligini ýatlap Azatlyk Radiosyna goldaw beýan etdi. Biz öz ýurtlarymyz barada esas faktlary şeýle öwrenipdik, sebäbi kommunist propaganda bir gödäwçilik aslynda diýip ol jurnalistler aýtdy. Bu institutlar awtokrat ýurtlar üçin häzirem bir meňdeş işleri etmegi dowam etdirýärler diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Sikorski Abaşa media serişleriniň mali üçinçiligi bilen baglyk alternativ ýollary gözlemek boýunça Lipavskiň ileri süren başlangyjyny hem goldady. Biz nämeler edip boljakdygyna sereder diýip ol aýtdy. Biz häzirki wagtda pikirlenişmek tapgyryna ýöne bular missiýalary dowam etdirilmeli gymmatly institutlardyr diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Trump 14 martda 7 federal agentligiň şol san Azat Ýewropa Azatlyk Radiosyna hemde beýleki federal media serişlerini gödäwçilik edýän Global Media Agentliginiň işini azaltmak boýunça karara gol çekdi. Bu kararyň çap edilmeginiň bir näçe sagat soňra Abaşanyň Global Media Agentliginiň iwelen hat baş edarasy Çehiýa Respublikasynyň Praga şäherine ýerleşen Azat Ýewropa Azatlyk Radiosynyň Kongres tarapyndan tasdiklanan grantynyň ýatyrylanyny aýtdy. Azat Ýewropa Azatlyk Radiosynyň prezidenti Steven Kapus grant alalyşyny ýatyrmagyň Amerikanyň düşmanlary üçin äpet uly sowgat bolanyny aýtdy. Şeýle pikirler media hukuklaryna esewan edici toparlar demokratiýa tarapdarlary we siýasatçylar tarapyndan hem gozgaldy. Trump administrasiýasynyň Kongres tarapyndan esaslandyrylan hem de maliýeleşdirilýän we metbuat azatlygynyň hüjüm astyna galýan ýurtlaryna yüzlerçe milyon adamy dogry we obyektiv habarlar bilen üpçün edýän edaralary dargatmak urun edýän soňky tagallalary Abaşanyň demokratiýa bolan ıgrarlygyna zelel ýetirýär diýip Abaşa senatynyň Daşary gatnaşyklary komitetiniň demokrat agdasy senator Jan Şahin aýtdy. Eger prezident Trump öz maksatlaryna amal aşyrsa, Hytaýyň hem de Kremliň media guramalaryna alternativ hökmüni Abaşa goldawly garaşsyz media serişdelerini garaşly galýan adamlar hem de awtoritar rejimleriň astyna ýaşaýan adamlar möhüm goldawdan mahrum bolarlar diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Türkmenistanda musulmanlaryň mukaddes Ramazan aýy dowam edýän mahaly Balkan welaýatynda meçhide barýan raýatlaryň köpelmegi bilen häkimetler dinçilere gödäwçiligi güýçlendirdi. Balkanabad şäherinde kanun goraýjy edaralaryň işgärleri kämillik ýaşyna ýetmedik çağalary we aýal gyzlary meçhitlerden polisiýa merkezine alyp gidip olary adar bermelere we gorkuzmalara sezewar etdiler. Azatlyk Radiosynyň habarçysynyň 18 martda sebitden beren maglumatyna görä, polisiýa bölümine eltilen zenanlar döwlet edaralarynda işleýän bolsa, onda olar öz arzasy bilen işinden çykmaga mejbur edildi. Soňky günlerde hususan Juma namazynyň okolýany gününe meçhitleriň şol sany baş meçhidiň daşy polisiýa we Milli Howpsuzlyk ministrliginiň ofisiýerleriniň golluk ulaglaryndan dorýar. Olar Juma namazyny ýa-da tarawa namazyny okumaga gelen ýetkinjekleriň we aýal gyzlaryň ählisini welayet polisiýasynyň baş edarasyna alyp gidýärler. Diýip ýagdaýlardan habarly Balkanabadly ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Başı örtülen hijab dakynan zenanlar aýratyn otoga salynyp sorag edildi we olara paýyş sözler aýdylyp, olaryň hijablary kellelerinden çekilip aýryldy.
Olar bize siz içi şeytan, daşı musulman bolup görünýän jelepler, ertir orada ay gutardygy yine şeytan keşfine gaýdarsınız diýip başga da gaty erbet paýyş sözleri aýtdylar. Maňa we men ýaly büdjetde işleýän beýleki aýalgylara öz islegimiz bilen işten çykmak hakyndaky arzamyzy mejburi ýazdyrdylar. Dip sağlık işgäri anonimlik şertinde aýtdy. Büdjet işgärleriniň ençemesiniň tasdiklamagyna görä, kanun goraýjylar giýjän ýarydygyna garamazdan olaryň işlän edara kärhanalaryndaky ýol başçylaryny hem polisiýa bölümine çağırdylar. Olar başlyklarymyzda hem näme seredýän işgärleriň dini radikalizm toparlaryna goşulypdyr diýip azar berdiler diýip işsiz galan ozolky büdjet işgäri anonimlik şertinde aýtdy. Kanun goraýjylar bu çäreleriniň sebäplerini aýalgylaryň meçhide barmaly däldigi, jemaat bolup namaz okumaly däldigi bilen düşündirýärler. Olar ýaş gyzlary bolsa tarawa namazyny bahana edip ýaş ýigitler bilen meçhide duşuga çykmakda aýyplap, olaryň ýakynlaryny çagyryp maskara edip gaýdyp meçhide goý bermez ýaly paýyş sözler aýdýarlar. Dip Balkanabatly ýaşaýjy aýtdy. Şeýlede kanun goraýjylar başyny hemme taraplaryň görnüşde örtmek üçin niýetlenen ýörite hijaplary dakynan zenanlary dini radikalizm şüphesinde aýpladylar. Bu zenanlara Daşozdaky aýallar türmesine uğradylmak barada haýwat atyldy diýip ýagdaýlardan habarly Balkanabatly zenan anonimlik şertinde aýtdy. Polisiýa we mahkama işgärleri meçhitlerden polisiýa bölümine eltilen yetkinjeklerin bolsa okuyan mekteplerinin müdürlerini ve enatalaryny çağırýarlar. Olar mektep müdürlerini çağılara etaban edip bilmezlikde azar berýärler. Enatalary bolsa 130 manat jerime salýarlar. Olar eger bu ýagdaý gaýtalansa, onda has agyr jeza garaşandygyny hem duýdurýarlar. Dip Balkanly enatalaryň biri anonimlik şertinde gurrun berdi. Kanun goraýjylar enatalary we mektep müdürlerini ýurtda çağılar üçin bellenendigi aýdylýan gün tertibi namasyny bozmakda aýplaýarlar. Olar bu tertibe laýyklykda yetkinjekleriň aksam saat 9-da uka gitmelidigini, olaryň giýje 10:30-da tarawa namazyna barmagynyň bu tertibe gawat gelmeýändigini aýdýarlar. Dip Balkanabatly ýaşaýjy aýtdy. Bellesek şu günler Balkanabatyň meçhitlerinde tarawa namaza akşam saat 10:30 töwereginde okulýar. Kanun goraýjylaryň basyşlary meçhitleriň içi bilen çäklenmeýär. Şu günler olar meçhidiň daşynda durup raýatlardan sadaka soraýan mätäş zenanlary hem polisiýa bölümine alyp gidýärler. Bu aýallardan meçhitlere barmazlyk we sadaka soramazlyk talap edilýär diýip Balkanabatly ýaşaýjy belli azatlyk bu ýagdaýlar barada değişli yerli häkimetlerden şolsanda velayet polisiýa müdürlüginden tesvir alyp bilmedi. Türkmenistanda häkimetler geçen ýyllarda bolşýaly şu ýyl hem Remezan aýynyň başlanmagy we meçhitlere barýan adamlaryň sanynyň köpelmegi bilen musulman dinçileriniň üýşmeleňlerini gözegçiligi artdyryp başladylar. Şu aýyň başynda habarçylarymyz meçhitlere barýan raýatlardan mobil telefonlary getirmediligini talap edilýändigini, olaryň telefonlarynyň ellerinden alynýandygyny habar berdiler. Türkmenistanyň konstitusiýasynyň 41-nji maddasynda her bir adamın özünün dine garaýşyny öz başta kesitleýändigi, onuň ýeki özü ýa-da beýleki adamlar bilen bilelikde İslam dinine uymagy ýa-da hiç bir dine uymazlyga haklydygyny talýar. Muňa garamazdan halkara hasabatlarynda Türkmenistanyň hökümeti raýatlaryň esasy azatlyklaryny, şolsanda din wyjdan azatlygyny çäklendirmekde ýyllar boýu tanqid edilýär. Türkmenistanyň prezidentinden öz aýalynyň ýurtdan çykarylmagyny sorap habar beriş serişdeleri arkaly ýüzlenen Türkiýanyň raýatynyň aýaly daşar ýurda çykyp bilipdir. Cihan Cengiz Türkmenistanyň migrasiýa gullugynyň öz aýaly Enejan Cengiz'e ýurdyň daşyna çykmagy gadagan edenligini Azatlyk radiosynyň migrasiýa proýektiне dekabryň ortalarynda gurrun beripdi. Enejan Cengiz 2025-nji ýylyň 3-nji martynda türkmen aktivistleriniň TikTok streamleriniň birine gatnaşyp özüniň häzirlikçe Dubaýda dygyny köpçülüge mälim etdi.
Türkiýanyň raýaty Jihan Jengiziň aýaly Enejan Jengize türkmen häkimetleri tarapyndan daşary ýurda çykmagy ruhsat berilendigini Türkmenistanyň kanun goraýjy daralaryndaky ýagdaýlardan habarly Çeşmeler Azatlyk radiosyna tasdiklady. Enejan we onuň ýoldaşy Jihan Jengiz bilen gepleşmek tinançygy başa barmady. Olar Azatlyk radiosynyň soraglaryna jogap bermekden ýüz öwürüp sebäbini düşündirmediler. Azatlyk bilen anonimlik şertinde söhbetdeş bolan Türkmenistanly Çeşmeňiň sözlerine görä Enejanyň daşary ýurda çykmak gadagançylygy aýrylan hem bolsa migrasiýa gullugynyň işärleri ondan para almak üçin ony ýurtdan goýbermezlige tinançypdyr. Ýoldosy Azatlyk radiosunda goýuk galmagal turdanyndan soň bu mesele üns berildi. Onsuz hem Enejanyň ýoldosy saglyk problemleri bilen ýüzbe-ýüzdi. Kim bilýär, belki de häkimetleriň rehmi inendir. Emma ondan öň ýurtdan çykmak gadagançylygy aýrylyp Dubaýa wiza alandygyna garamazdan onu ýurtdan goýbermändiler. Dip Çeşmeýdär. Çeşmeňiň sözlerine görä Enejan howa menzilinde uzak wagtlap saklanyp migrasiýa gullugy tarapyndan soragy çekilipdir. Meniň bilsime görä uçaryň uçmagyna az wagt galanda oňa ruhsat berdiler. Oňa selni ony soragy çekdiler. Dip Çeşme berledi. Türkmenabad şäheriniň kanun goraýjy daralaryna ýakyn ýene bir Çeşmeňiň maglumatyna görä Enejan daşary ýurda çykmazdan ozal onuň erkek dogany yerli milli howpsuzlyk ministrliginiň işgärleri tarapyndan ýazarlanypdyr. Azatlyk radiosyna adaglanan soň emhama Enejanyň we onuň maşgalasynyň Azatlyk radiosy bilen ara baglanşygynyň bardygyny ýa-da ýokdugyny anyklamak üçin ýazarlady. Dip Türkmenawatly Çeşme anonimlik şertinde gurrun berdi. Bir näçe wagt mundan öň Türkiýanyň raýaty Jihan Jengiz TikTok sosial ulgamynda Türkmenistanyň prezidentina ýüzlenme görnüşinde video yerleşdiripdi. Türk raýaty öz ýüzlenmesinde aýaly Abdullaýewa Enejan Jengiziň Türkmenistanyň migrasiýa gullugy tarapyndan daşary ýurda gitmek hukugynyň 5 ýyla çenli çäklendirilendигini aýdyp bu çäklendirmäni aýyrmagy haýyş edipdi we Türkmenistanyň prezidentina ýüzlenipdi. Jihan we Enejan 2018-nji ýylda durmuş gurupdyr. 2019-njy we 2022-nji ýyllar aralygynda COVID-19 pandemiýasy sebäpli halkara gatnawlary ýatyrylandan soň Enejan Türkiýede bir kanun ýagdaýynda ýaşamaly bolupdyr. 2023-nji ýylda Enejan Türkmenistana dolanyp baranda Türkmenistanyň migrasiýa hakyndaky kanunyň 30-njy maddasy esasında onuň daşary ýurda çykmak hukugy 5 ýyllyk çäklendirilipdir. 2024-nji ýylyň dekabrynda Jihan Jengiz migrant media proýektine ýüz tutup öz sesiniň Türkmenistanyň prezidentina ýetirilmegini isledi. Ol Serdar Berdimuhammedow sesini eşitip maşgalasynyň birleşmegine ýardym eder diýip umyd edenligini aýtdy. Jihan Jengiziň ýüzlenmesinden soň Türkiýanyň ýene iki raýaty Azatlyk radiosynyň migrant media proýektiniň üstü bilen Türkmenistanyň prezidentina ýüzlenmek islediler. Şu ýylyň ýanwarynda video ýüzlenmesinde öz aýallarynyň Türkiýedäki maşgalalaryna gowuşmagyny soran Yılmaz Özkan'ın we Rüstem Arslanyň ýan ýoldaşlary henidem Türkmenistanda galýar. Türkmenistanyň raýatlary bolan iki zenan Maysa Özkan we Dilfuza Arslan Türkmenistana daşary ýurt pasportlarynyň möhletini uzaltmak üçin baran soň ýurtdan çykarylmandyr. Yılmaz Özkan'ın aýaly Maysa Özkan häkimetleriň ünsüni çekmek maksady bilen Türkmenistanyň içinden YouTube kanalynda video yerleşdiripdir. Emma muňa häkimetler hiç hili reaksiýa bildirmendir. Türkmenistanyň häkimetleriniň Türkiýanyň raýatlary bilen maşgala uran türkmen zenanlaryna ýurtdan çykmak gadagançylygyny gerizmegine degişli ýagdaýlaryň ençemesi köpçülüge ma'lum boldy. 2019-2022-nji ýyllar aralygynda COVID-19 pandemiýasy sebäpli halkara gatnawlarynyň ýatyrylmagynyň netijesinde Türkiýede müňlerçe Türkmenistanly belli bir wagt aralygynda bir kanun ýagdaýda ýaşamaly bolupdy. Şol döwür türkmen häkimetleri öz raýatlaryny ýygyna getirmek boýunça ýeterlik tagalla etmezlikde hem tanqidlanypdy. Soňky ýyllarda türkmen raýatlary pasportlaryny çalışmak üçin Türkmenistana baranlarynda türkmen häkimetleri pandemiýa döwründäki ýagdaýlara salgylanyp olara ýurtdan çykmak gadagançylygyny giridipdi. Türkmenistan öz raýatlaryna daşary ýurtlarda pasport bermeýär. Türkmenistandan goýberilmedik raýatlaryň ýurdun degişli daralaryna ýüz tutmak tinançyklary oňy netijeleri seýrek berýär. Azatlyk radiosy bilen söhbetdeş bolan Türkiýanyň raýatlary türkmen aýallarynyň Türkmenistandan çykarylmazlygy bilen bagly ýagdaýa düşen başga da 60 golay türk raýatynyň çözgüt gözleýänligini gurrun berdiler.